Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň möçberlerini azaltmak, ýurdun bazarlaryny yerli haritlar bilen elleter bahadan üpçün etmegi tawşyran mahaly Aşgabatda ýumurtganyň hemde balgar burçunyň gyçylygy emele geldi we olaryň bahasy telim etse gymmatlady. Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly habarçysy indi 5 gün bäri paýtagtyň bazarlarynda hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýumurtganyň tapdyrmaýandygyny aýtdy. Ýumurtga düýbünden satylmaýar. Ondyňa soňky 2 güniň dowamında paýtagtyň parahat etrapçylaryndaky döwlet dukanlarynda çäkli möçberde satyp başladylar. Ony ir sagat 6:30-da, ýagny dukanyň iş sagady başlamadan 1,5 saat öň satýarlar. Adamlar ir seher bilen uzy nowatlara düzülýärler. Her adama bir otu, ýagny 30 ýumurtgany 20 manada satýarlar. Mundan 5 gün ozal onuň bahasy 12 manada barabardy. Bu ýerdäki ýumurtga ýarym sagatyň dowamında satylyp gutarýar. Soňra adamlara ýumurtganyň ýokdugyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä ýumurtgany satyn alyp bilmedik ýaşaýjylaryň käbiri onuň näme sebäpden ýokdugy we bahasynyň näme sebäpden tas 2 hisse gymmada satylýandygy barada sorandy. Dukan satyjylary olara anyk jogap bermän olaryň ýüzüne alyp goýberýärler. Mundan başga habarçy bazarlarda yerli daýhanlar tarapyndan öndürilen balgar burçunyň hem gyt harida öwrülendigine, onuň paýtagtyň bazarlaryndaky söwda tekçelerinde tapdyrmaýandygyny aýtdy. Aljylar Mir bazaryndaky gök bakça önümini satýan satyjylardan yerli balgar burçunyň näme üçin ýokdugyny sorandy. Olar ýuwaşlyk bilen onuň çäkli möçberde bardygyny aýdyp, onu tekçäniň aňyrsyndan çykarýarlar we 1 kilogramynyň 25 manada durýandygyny aýdýarlar. Yerli balgar burçunyň 1 kilogramy mundan bir hepde ozal hem 5-6 manatdan satylýardy diýip habarçy belledi. Ol daşary ýurtlardan getirilýän balgar burçlarynyň bahasynyň hem tas 4 esse gymmatlandygyny, mundan bir hepde öň 1 kilogramy 12-16 manatdan satylan balgar burçlarynyň häzir 25 manada durýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bellep geçdik paýtagtda emele gelen ýumurtga we balgar burçu gyçylygy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möçberlerini azaltmak barada çykyş eden mahalyna gabat geldi. Türkmen lideri 3 noýabrda geçiren video şekilli iş maslahatynda ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritlar bilen elleter bahadan üpçün etmek bilen baglanşykly meseleleri söwda toplumynyň öňünde durýan wajyp meseleleriň biri bolup durýandygyny hem aýtdy. Türkmenistanda un, ösümlik ýagy, şeker we çörek ýaly adyk önümleriniň gyçylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Şeýlede ýurtda beýleki adyk haritlar bilen bir hatarda dermanlaryň, balyk önümleriniň, guruluş haritlarynyň, süýt gatyk önümleriniň bahasy hem gymmatlaýar. Azatlyk radiosyna paýtagtda emele gelen ýumurtga balgar burçu gyçylygynyň sebäpleri barada Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady gatnaşyklary ministrliginden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Bu barada ministrligiň resmi web saýtynda hem haýsydyr bir maglumat halk köpçüligine ýetirilmeýär. Muňa derek web saýtda bazar bolçulugyň bereketiň aýnasy, her günde 1100 tonna çörek bişirilýär diýilen sözbaşylar bilen makalalar çap edilip, olarda ýurdun bazarlarynda azyk bolçulugynyň dolu üpçün edilýändigi aýdylýar.